Türkmenistanda howanyň temperaturasynyň köllügide 50 gradusy çelini golulamagy netijesinde beýlik noksanlyklar bilen birlikde adamlaryň jan saglygy wagtynda hem ýiti meseleleri ýüze çykyp başlady. Türkmen häkimetleri aşy howa şertleriniň ýetirýän ziýany barada maglumat bermän, döwlet telewizionyasy arkaly pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi we günüň ýiti sökülesinden gorunmagy maslahat bermek bilen çäklenýärler. Azatlyň Balkandaky habarçysynyň maglumatyna görä, welaýatyň durly sebitlerinde hem uly adamlaryň hem de çağlaryň arasynda güýçli içgeçme ýaýraýar. Howanyň gyzmagy bilen welaýatyň akdyş gyanly ýaly ençeme sebitinde adamlarda virusdan bolýan diare ýaýraýar. Muňa ýoluganlarda güýçli ysmazlyk, bedeniň gyzgynlygynyň ýokurlanmagy, haşgadandaky agyry, täret bilen gan iriňiniň gelmegi ýaly alamatlar bolýar. Diýip hopsuzlyk aladylar sebäpli atandyrylmasalygyny soran yerli maskala lukmanlarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Adyny eferde üýtgedilip zöhre diýilip tutulmagyny soran 40 ýaşlaryndaky Lukman diňe öz bolýan sebitinde bu virusa onarça adamyň ýolugandygyny, seýle-de bulara hukmany statsionar bejeriniň berilmelidigini, ýagny keselhana ýerleşdirilmelidigini aýtdy. Keselçilik gatagır geçýär, virusly diareyde beýleki proseduralar bilen birlikde aşgadan ýuwulmaly, atma erginler arkaly gan arastalanmaly we antibiotikler berilmeli. Munyň çykdyjy ortaça 2000 manada golaýlar. Gynatykda gündelik çöregi alada bolup duran ýylatyň aglabatynda bu pullary çykarmaga hiç hili ýagdaý ýok. Diýip Balkanyny zöhrenykdy. Ol egerde içgeçmesi bolan ýaşuly adamlara kysagly bejergi berilmese, munyň paçygaly netijeleriniň bolup biljekdigini hem duýdurdy. Lukman zöhre çağlarda hem içgeçmäniň giňden ýaýraýandygyny, käbir halatlarda bolsa keselçiliň sar getirme bilen utgaşýandygyny ma'lum etdi. Gynantakda çağlary goramak öňçe ýeterlik alada edilmeýär. Biz diňe enatalara jokrama ıssada prezidentlerini daşary çykarmazlygy maslahat berýäris. Virus bilen kesellän körpeleriň gatnan çağlar baglary hem bir hepdelik ýapylýar we dezinfeksiýa işleri geçirilýär. Diýip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Azatlyk Türkmenistana köçeleriň asfaltyny hem eredýän çenden aşy ıssy howanyň ağırlaşmagy netijesinde adamlaryň jan saglyk ýagdaýlarynyň agyrlaşmagy bilen birlikde köpçülikden gyrylýan mallar, ýylatyň ýitileşýän elektrik üçinçiligi we içimlik suw problemasy barada ýygyderli habar berip gelýär. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri we resmi media bular barada dymmagy saýlap alýarlar. Munyň deregine Watan habarlar gepleşiginiň howa maglumatlary bölüminiň soňunda hiç ile aýdyňlaşdyryjy jikmejikler berilmezden Türkmenistanda hereket edýän sagty we jigmeçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berza etmek maslahat berilýär. Thomas Passynda howanyň derejasynyň ýokurlanýanyny nazar alyp, Passyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöklesinden gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berja etseňiz de ýeliň islenip Passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Galy bersede ýurduň esasy Türkmenistan gazetiniň 1-nji iýuldaky sanynda ıssy howa şertleri bilen baglylykda Tomsyň lezzetli içkileri atly ýeki täk bir makala çap edildi. Onda Lukmanlaryň Tomus günlerinde adamyň günüň dowamında ağzyndan 2-3 litr çemesi suw içmelidigini belleýändigini ýaýdylýar. Mundan başga ıssy howa şertleri bilen baglylykda özüge hiç zat aýdylmaýar. Howa şertleriniň gözegçiligi Gelmeti jurnal internet nesriniň maglumatyna görä, Türkmenistanda soňky ýyllarda ýyllaryň aşy ıssy gelmegi ýygymlaşýar we 100-135 ýyl aralygyndaky iň ıssy ýyllaryň köpüsi soňky bir näçe ýyla düşýär. Türkmenistana dowam edýän ıssy howa gowuçy ösdürip ýetişdirýän kärenleşler we daýhan hojalyk eýelerini alada goýar. Gowuçy ösdürip ýetişdirmek üçin amatly şert gözleýän kärenleşler kadrly suw üçinçiligini ýoly goýmak üçin yerli resmiýetiň göwüni tapmaga çalyşýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary welaýatynyň Türkmengala, Bayramaly we Garagum etraplaryna gyzgyn howanyň gowuçy meýdanlarynyň yaramaz täsir edýändigini habar berýär. Bu aralykda käreni ýerleri ozal ellerinden alınıp telekeçileri verilen daýhanlar, daýhan hojalyklaryň eýelerini iş başarmazlykda aýplaýar. Ekrançylyk ýerlerini kärenesine alan telekeçiler bolsa, daýhanlaryň zeýrenişleriniň we resmiýleriň gysyşlarynyň arasyny ekin meýdanlaryna ýydyk etmäge çalyşýarlar. Men şu ýyl gaty ýalňyşdym. Köp hektar gowuçy meýdanyny şertnama bilen öz üstüme aldım. Emma gowuçylar boýalman gurumagy başlady. Sebäbi suw ýok diýip ençeme hektarlyk gowuçy meýdanyny kärenesine alan telekeçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne käreni ýerleri ellerinden alınıp daýhan hojalyklary berilen öz başdak daýhanlar telekeçileri iş başarmazlykda aýplaýarlar.
Biz ençe milbäri potroda seredip ýerdirnap çağa ekledik. Biziň kärini ýerlerimizi eýgeriňde okdyp elimizden aldylar we telekeçleri paýladylar. Inni telekeçler gowuçy meýdanlaryny gurudyarlar. Ol telekeçleriň ekinden baş çykmaýar diýip Birdaýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Isyk howa we suw ýetmeçiligi dowam edýän mahaly resmiýler telekeçleri ekin meýdanlaryna zaýlamakda aýplarlar. Daýhanlar, telekeçler we resmiýler birek-birek aýplaýan mahaly dowam edýän isyk howa we suw ýetmeçiligi gowuçy meýdanlaryna zar burýar. Daýhanlar etrap häkimliginiň gowuçy meýdanlaryny isyk howadan gorumak üçin teklip edýän çözgütleriniň netijesizligini aýdýarlar. Geçen ýylyň isysyny etrap häkimi gowuçylary günürmez ýaly olaryň üstüni ösümlik bilen örtmegi tapşyrdy. Bu ýyl bolsa gowuçy meýdanlaryndan haşalotlar aýyrmaň ýoksa yssyda gowuçy ýetişmeýär diýip öz boluşly çözgüt çykardy. Häkim köp telekeçe gowuçy meýdanlaryny haşalotlardan arassalamazlygy maslahat berdi diýip Garagumly Birdaýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Resmiýler tarapyndan iş başarmazlykda aýyplanyp kärine ýerleri ellerinden alynan daýhanlar özleriniň baý iş tejribeleriniň bardygyny we öz ýerleriniň telekeçlere berilmegine nägili bolanyklaryny aýdýarlar. Galybertide daýhanlar telekeçleriň ýerleri kärinesini almak üçin resmiýlere para berenliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň 2018-nji ýylda täze oba hojalyk reformasy kabul edildi we täze reformalara laýyklykda düşeginsi daýhan birleşikleriniň oba hojalyk ýerlerini alyp has gowy işlemäge ukyply önüm öndürjülere bermek kararlaşdyryldy. Tynçlar türkmen prezidentleriniň dyrmaklarynyň obalarda büdürýänliklerini aýdýarlar we ýurdun oba hojalyk syýasatynyň netijesizligini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan telekeçi ýer eýeleri demekdirji döwlet gödäwçiliginiň öndürjüligi oňoýsuz täsir edýänligini aýdýarlar. Bizde öz başdak suw nasos gurnamak, öz başdak ýap gazdyrmak ýaly mümkinçilik ýok. Nasos gurjak bolsagam häkimlikden ruhsat almaly. Ruhsat almak üçin 2 san nasosyň pulunu para hökmüne bermeli. Ýapjagy gazdyrmak üçin hem şeýle ruhsat almak üçin ummasyz pul harçlamaly diýip bir telekeçi Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Ol daýhanlaryň ýerleriniň ellerinden alınmagyny özüniň dogry hasaplamaýanyny aýdýar. Ýene bir telekeçi Azatlyk bilen gurrundaşlykda ekrançylyk meselesi bilen baglykda prokuratura işgärlerine para bermäge mejbur galanyny gurrun berýär. Meniň şertnama baglaşyp alan kärine ýerme gelip köp pagtaň çykmandyr. Gowuçylaryň boýu kiçi, köp ýerleriň gurap barýar. Sen bu kärine ýerlerini ýörüýte zaýlamak üçin, biziň ýurdumyza ziýan ýetirmek üçin aldyňmy? Diýdiler. Men ol prokuratura işgärlerine eň uly mesele suw. Şonu çözüň, suw bolsa ýedegem gerek däl, özü göwürýär diýdim. Ýöne şonu da meni günäkärlemekden el çekmediler diýip telekeçi kärine ýerine barlygy gelen häkimet wekilleri bilen eden gurrunlar barada maglumat berýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysynyň 1-nji iýulgyny ýiberen suratlaryna göz goýuny ýagdaýdaky gowuçy ekin meýdanlaryny görmek bolýar. Meniň hojalygym bilen içinden çykman ýedeg eden kärine ýerim telekeçleriň ellerine geçenden soň gaty göz goýuny bolupdyr diýip öňkü kärineçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň daşna gatnaýan uçurlary biletleriň gytçylygy we gymmatçylygy dowam edýär. Habarçylaryň söýlerine görä biletleriň el ýeterliliginiň we bahalarynyň daşyndaky kesgitlik köpçüligiň bilet satyn almak mümkinçiliklerini çäklendirýär. Türkmenistanda ýurdun daşna gatnaýan uçurlary biletleriň söwdasy ýoly goýulan umumyň häzirki wagtda Moskwa, Dubaýa we Gazyna gatnaýan uçurlara bilet satylýar. Ýöne iş ýüzünde uçur biletleriniň el ýeterliligi meselesi durnuksuz galýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Moskwa uçmak üçin biletleriň bir tarapa ýakyn günlerde 8000 manada satylandygyny 29-njy ýylda habar berdi. Ol şol bir wagtyň özünde de Dubaýa uçar biletleriniň 6000 manatdan gysga wagtyň içinde satywda peýda bolandygyny habar berdi. Emma biletleriň el ýeterliligi uzaga çekmedi. Soňra islek birden ýokurlananda ulgam işlemegini besetdi we doňdy adamlar kassalarda birnäçe günläp satywa garaşdylar. Şapka 20 manada çenli galdy diýip habarçy aýtdy. Ol para hökmünde biletin bahatyna goşmaça mukdarda pul berilmese indi bilet satyn almagyň tas mümkin däldigini belledi. Türkmenistan may aýynyň ahirinde halkara gatnawlaryny böleklendi kelti. 30-njy maýdan Dubaýa we 1-nji iýunyň gazyna hepdede bir gedek uçurlar gatnap başlady. Iýun aýynyň başynda ýurdun häkimetleri beýleki ýurtlara da halkara gatnawlaryny ýola goýmak niýetini ma'lum etdiler, emma planlaryny anyklaşdyrmadylar. 1-nji ýyldan uçurlaryň hepdede bir gedek Moskwa gatnajagy habar berildi. Habarçylaryň maglumatlaryna görä Dubaýa biletler resmi bahadan satywda birnäçe gün mundan odal gysga wagtlyk peýda bolupdyr. Hususan 25-nji iýunda birnäçe adam bir tarapa 6000 manatdan bilet satyn alyp bilipdir. Şonda Türkmenistandan Dubaýa hepdede
ikinci uçarın goşulandygy anyklanypdyr. Köpler Türkiýe we Ýewropa gitmek üçin Dubaýa uçýarlar. Uly isleg Orsiýada gatnaýan uçarlary hem saklanýar. Isleg gaty uly, emma emeli yetmezçilik döreýär. Köpler sol tanda araçylar mundan gazanç edýär. Adamlar Moskwa ýygyderli gatnawlaryň açylmagy bilen biletleriň bahasynyň arzanlamagyna umyt baglapdylar. Bu basa barmady. Esasan okumak ýa-da dolu göçmek üçin gidýärler. Gysgly operasiýa mätäsler hem gidýärler. Diýip habarçy gurrun berdi. Habarçylar uçar biletleriniň bahasynyň gaty ýokary dogyna garamazdan saklanýan uly islegiň uçarlaryň yeterlik dälligi bilen baglaşdyrýarlar. Hem aýladyň aglaby bölegi üçin seýahat etmek maddi taýdan el yeterli däl. Köpler üçin bu aşa köp pul aýlyklara ýa-da pensiýalara laýyk gelmeýär diýip habarçy aýdýar. Ýurtda aýlyk miqdary häzir 1050 manat, pensiýa 410 manat, kömek pullary 390 manat derejesinde. Mundan başga da habarçylaryň söýlerine görä uçar biletiniň bolmagy da ýolagçylaryň barjak ýurduna aşçygyny kepillendirmeýär. Ýolagçylaryň düşündürüşsiz uçardan düşürilýän pursatlary hem bolýar. 20 iýunda Dubaýa barýan bir uçurda prezidentlik maskalasynyň ýakynlaryna yer bermeli bolany üçin 4 adam uçurdan düşürildi. Gosmaçy tölenen çapky üçin pul biderek boldy. Bu ýurt üçin adaty dady öwrüldi. Diýip habarçy soňky wakalaryň biri barada gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti halkara gatnawlaryny gaýtadan ýola goýmak kararyny koronavirus çäklendirmelerini ýeňilleşdirmegiň bir bölegi hökmünde oglan edipdi. Türkmenistan koronavirusyň hiç haçan öz çägine girmänligini öňe sürdi we 2 ýyllap ýurda girmek hem çykmak ugrunda berk çäklendirmeleri taklady.